Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Yurttaşynda işleýän türkmenler, men bugün bir-birden sizin hemmäňize yüzlenmekçi. Men her bir sözümi, beren soragymy, pikirlerimi haýyş. Gynansak da bizim halkymız watana bolan söýgi, millete bolan buýsanç, türkmenin tämiz ahlagy, ar namysy ýaly köp zatlar ýadyndan çykardy. Sizin köpeğiniz ol eşekde yüküm yok, yıkılsa havarım diyen gynansak da elhenç atalar sözünün ýoly bilen ýaşaýarsınız. Diňe şu güni gaýgy edýärsiniz. Sizin sabrlygyňyza men hayran galýarym. Watanyň şu güni ertir hakda hiç pikir etdiňizmi? Nämeler bolup otyr? Bu gidişde näme bolar? Oylandyňyzmy ekece sapar? Siz bugünkü ýaşaýşyňyzdan razymy? Şunun ýaly dünýäden gitmäge taýýarmysyňız? Adam ömrüniň örän gysgadygyny, ol ömür awray bilen ýaşamak hakynda pikir etdiňizmi? Haçyna çelli? Haçyna çelli beýdip ýaşajaksyňyz aýdyň. Men aýdaýyn. 18 ýaşdan 30 ýaşa çelli ýaşlar sizi yüzlenýärin. Okuw bahanasy bilen ýa başga ýol bilen Türkmenistandan çykyp yurtdaşynda enteýän ýaşlarymız. Siz bir yerlerde işläp $300-400 aýlyk alyp ondan azjyk bölegini ýurda ýakynlaryňyza iýerip biraz köprek işläýin, pul bolar diýip 10-16 saat işläp soňam öýe gelip 2-3 saat TikTok'ta ýa-da Instagram'da oturup ertesi gün ýene de şol öwrenişen şekilde ýene ýol boyu uklap, işläp haçyna çelli gezjeksiniz. Sizin adam ýaly bilim alyp, adam ýaly hünär bilen, adam ýaly aýlyk alyp işläsiňiz gelen okmy? Siz media bilen gara zahmetde ömrüňizi geçirmekçimi? Yeňil eklenç uğrunda bozulup giden ýaşlar oýlanyň. 30-50 ýaş doganlarym, uyam, ağam, size yüzlenýärin. Sizin köpeğinizin Türkmenistanda maşgalaňyz, çağajyklaryňyz var. Siz olar üçin ýaşap, işläp ýörsiňiz bilýärin. Maşgala mukaddesdir. Çağa ata ene Allah tarapyndan berilen cennetin miwesidir. Olar hakda alad etmek sizin boynuňyzyň borçy. Maşgala hemme agzasy bir ýerde wagt maşgaladyr. Unutmaň. Gynansak da aýralyk gowy zat däl. Köp maşgalalar aýralyk ýeter ýetmezçilik ýüzünden dagady. Maşgalaly gelin gyzlar yurtdaşynda başgalar bilen ýaşap, soňra işläp ýörün, iş agyr, wagtym ýok diýip öýüne hepde bir jaň etse ýa etmese, onuň adamlaryna we çağajyklaryna iýerýän $100-200 puly halal bolarmy? Kim haçana çelli çydar? Onanar pikirleniň. 50-65 ýaşly hyzmatçy ene, çağa bakyjy, hassa bakyjy, bir yerlerde garawul ýa-da çopan bolup ýören türkmen ağa, size men örän nebisim agyrýar. Sizin üçin bu zalim dünýe bogozma sığdygyndan gyýgyryp bir sorag beresim gelýär. Bu insanlar näme günah etdi? Sen bulary gynap, synap otyrsyň. Siz
Türkmenistan halk üçün alada ediyen devlet bolsa bu yaşta ağıtıkları daşınıza cemleyip rahat durmuştu yaşamalı adamlar değil mi? Muğtuna, öz yurdunuzda öz ağıtıcaklarınızı söyüp oturmanız doğru değil mi? Haçına çellisiz hizmetkar kul olmalı. Birinin minnetini çekip hizmetin etmeli. Bana bu sorulara cevap verecek yeki insan olunu bana görkezin hayiş. Mehriban ildeşlerim, siz bu durmuşa boyun bolmaň. Men sizin beýle sergezdançylığınıza çydap bilemok. Ayaklanın, oturmaň, koşulun. Halkın hareketine koşulun. Aktivleşin. Yaşlar ömür TikTok'ta ya da başka eğlencede değil. Ömrün lezzeti azat erkin vatanın temiz havasındadır. Erkinlik, azatlık için hemmelerin bir can bir ten bolmağı zerurdur. Oyunun harekete koşulun. Vatan için, halkın ertirki gün için edilen halkın hareketinde öz münasip yerinizi alın. Ağzı birlikte güç doğar. İyiliğin gücü, silin gücü.